48-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, Araz aýymyz hem soňlap barşy. Allah tebarek we taalaň rahmetli aýy. Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh şi mübarek Araz aýa şuporm bir şunda bir gawulyk barlygyny aýdypdyr. Ki haýsy bir adam şi mübarek Araz aýda ne form bolsa, din taýdan, diýanat taýdan, iman taýdan, ämal taýdan, namaz taýdan, namaz-jemaat taýdan, gawulyk taýdan Galan on bir aýda şoförüm boljak diýen gürrüň aýtypdyr. Maýsa bir adam şu bir aýda ýaltansa, nebsine türkmeniň aýtmyşyn üýse, ýa türkmeniň aýtmyşyn nebsine buýurmasa, nebsiň ugruna gitse, onda galan on bir aýda şol adam şoförüm boljak diýen gürrüň bar. Şu taýdan bir näçe gün galygly, haýsy bir zäfi kutahy bolan bolsa, inşallah Istigfar bilen, toba bilen Allah tebarek taalaň öz rahmatyndan ýaňa dolanaýlyň. Umyt bar Allah tebarek taala tobamyzy kabul etsin we dünýä ahyretimizi abat etsin musulman doganlarym. Haýgatynda şu dini ki bonwany dini islam Allah taala bize Zalike fadlullahi yu'tihi men yeşa Allah fadlyny salyp bizi musulman edipdir. Eger biz şu dine görä bolsak hem dünýämiz abat bolýar hem ahyretimiz abat bolýar. Öňçe nagt dünýäň abat bolýar, we nesýe hem ahyretiň abat bolýar musulman doganlar. Ondan şu taýdan dini şofaryny düşünmeli. Din diýenler başga bir zat däl. Din diýenler kanuny zindigi, ýaşaýşyň bir düzgüni. Näde kim sen öz ýaşaýşynda bir has özüňe düzgünleň bar-da etmeli etmeli däl, gaharyňy getirtýän zatlar bar. Özüň goýan düzgünleň bar. Allah tebarek we taala ki biziň Halygymyz. Şol Allah jelle jelaluhu bizi ýaradan, ýokdan bar eden, Şo bize näme sazygar, näme nasazygar? Bize näme ýokýar, näme ýokmaýar? Näme zat biziň ýaşaýşymyzy dogurlaýar, näme dogurlamaýar? Şunuň hemmesinden Hudaýdan habary bar. Onsoň şo taýdan şol imana çokup diňe şu öz yslamymyzyň, dinimiziň aýdanyna görä bolmaly. Weleýinki aklymyza gelmesin. Käzatlar bar biziň şaýat aklymyza gelmesin. Näme diýip? Näce beýle bolýar? Näme diýiplik ýok. Çünki Hudaý Tagala aýdypdyr. Çünki pygamber aýdypdyr. Indi bir kör adam bolar, kör adam. Kör adam elinden tutýarlar, şo näme diýseň şony etýär. Şu taýdan artla diýseň artlaýar. Taýdan beýläk aýlanmaly diýseň aýlanýar. Taýdan çukur bar diýseň bar hem şeýlemi diýýär. Diýanatda-da, yslamda-da biz şu etmeli etmelileriň üstüne eýni bir kör adam ýalak. Hudaý Tagala näme diýen bolsa şony etmeli, weleýinki aklymyza çatmasa-da. Şoň berekedi hem dünýämiz abat boljak, hem ahyretimiz abat boljak musulman doganlar. Hop, baraýly sorag-jogabyň özlerin gürrüňlerine inşallah. Sorag bolsa bilse jogap bereris. Ya Samet. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Wa aleýkum esselam we rahmetullahi. Hany ulan gawmy? Selamun aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Wa aleýkum esselam. Sagmy atyrsyň? Ýagşymy halyň? Ee, şükür, Allah'ın bilen şükür. Jan Harma musulmanlar. Allah bat kabul olan taat ibadetler. Dogan kabul. Öňi de kabul. Gawmy halyň? Şu ustad e, bir sual batdy. Evvela şu namaz barada etdi. Şu men Tehranda işläp ýörün. Hudaýyň şükür namazy okyp ýök. Ondan şu aglap dediğim indi ýani 99 derset mugade şu 5 wagtyň erti namazym geçýär. Ondan soň kazasyny alýan ede. Indi şuň Aýa täsiri başga namazlara ijap etýemi, etmeýemi? Näme Oba üçin namaz gidemde kaza? ýekleri ok Oba gidemde ýekleri okyýan ki, ýöne ertilerine turubilmeýän, gyn bolýa bilýäňmi, ýadaw bolup ýatýan. Hawa, şony bir sorajakdym aga. Çyndan ýatyp galýaňmy ýa ýok, turup-da ýene turulmän galýaňmy? Ýok, guşyny üçde üç süri zeňe-de goýýan-da, bäzi wagtlar bolýa, herez çen bolsa, terez. Meselem, on günden ýa bir heftede bir siri turýan. Eger o-da tursam, şon ýadawlyk bolup, hassalyk bolup şeýle ýatyp galýan oba. Äwwel gije ýatmasaň näme yaparym? Äwwel şep ýatýaňmy ýa gije oturyp giç ýatýaňmy? Walla ussat biz näme şu mal ona dälden dograwar tagryban şo 9 8 9 bäzi wagt onda işden çykýak. Şo nahaýat 12 11 12 12 çenli barýa ýatýan çagymyz oba. Indi şam o falan o eýle beýle zatly egleýe-de. Indi wede ştada bir iki gürrüň bar. Bir wagt sen bilgeşýän, bilgeşýän giç ýatmaklyk, işiň ýok, derdiň ýok, hiç bir gerekli zadyň ýok, heminçeli boş oturyp ýatmaklyga Resulullah aleyhisselam öz mübarek alfazynda semer diýerdi, semer. Semer diýenleri ýatydan soňram boş oturmaklyga diýilýär. Şoň özi bir günäkärçilik. Inälekem bolsa şu wagt sagat, inälekem sen 11 bolupdy. Şu wagt-da gijelip dur. Hemme şo ýagşy zatdan şişip otyr. Dinden şim, diýanatdan şim. Bir gerek zatdan şişip otursaň, oň gürrüň aýra gürrüň. Ýöne boş oturmaklygyň özi bir günäkärçilik. Osam ulamalar diýýär-de, adam bir günä edende, şondan toba etmese, başy ýene bir günäni yzyna çekýär diýýär. Bir adam bir gawulyk edende, Şolar Hudaý taşan kabul etse, ýene ýene bir gawlygy yzyna çekýär diýýär. Ozam awwal başdan-a men sen diýip aýdamak, derkul sorap durun aýtjak bolýan-da. Derkul gije boş oturmaklygyň özi gije bir haý howaň üstüne tükände o ýan bu ýan boş gürrüň oturmaklygyň özi Pygamber Hudaý günäkärçilik diýipdir, şondan öňçe toba etmek gerek. Ýok, seň indi işiň gijä galýar. Şo suratynda barahym gije ýadaýarsyň, ozam sagada-da urýarsyň. Tedbirini etýärsiň, ýene-de ýatyp galýan bolsaň, ýagny hiç zatdan habaryň ýok, bu tada Alham inşallah taala saňa hiç bir günäkärçilik ýok. Gün dogandan soňram 20 daga soňram turýarsyň, ýagny 20 daga soňram ýuwaşjakdan azan aýtýaň, özüň etseň bolýar, öňse sünnetiňi okaýaň, soňram tekbir aýtýaň, soňram farzyň kazasyny alýaň. Goşa suratyny inşallah Hudaý senden kabul etsin. Galan namazlaryň hiç bir häkisi ýok, ýagny şony sen uklap galypdyrsyň-da, ýatyp galypdyrsyň. Tedbiriňi edipdirsiň, gaýymlygyňy edipdirsiň, turjak diýip niýet edipdirsiň, eliňden geleni edipdirsiň, ýene bolmapdyr. Ştaze saňa günäkärçilik ýok şuň hakynda. Ondan ussat ýene bir sual bät, ondan-da bir başga montezer duralaň-da wagtyny almaýly. Ondan şu adam bäzile hut erzaýy bolýar ýa-da meselem hembesteri bolýar. Şonda bir gosul wajyp bolýar. Şo gosul wajyp bolanda-da bir sonnetleri bar, meselem, serwise gitmek o bätde wuzu almak. Ondan şu hemkarlarymyz bir sorady ki, şimdi aýt diýip jogabyny al diýip. Şo ondan şu adam indi berehne-kä şo hammamyň içinde wuzu alyp bilýemi ýa daşarda jodagana wuzu alyp sonneti ýetirjek bolup zat etmelimi, gosl etmelimi? Içerde wuzu bolanyň aýby ýok. Ýöne içerde wuzu bolanda dähretiň özünde üç däne doga bar. Awwal başdan Bismillarrahmanrahim ýa Bismillah welhamdülillah diýýäň. Ortasynda-da Allahumma gfirli zenbi we wessi'li fi dali we barikli fi rizki bar. Ahyrda şon La ilahe illa wahdehu la şerike leh ta ahyrynda bar. Üç däne dogany etmelilerden hammamyň içinde. Belki fakat sadece näme diýýän dähretiňi kylýarsyň, gosluňy etýärsiň şo dogry. O dogalary Bes berehne bolsaň-da, täret bolsaň işgal ýok hammamda. Muş muş muşkil ýok hawa. Ýöne bir zat bar şoda, şu berehne berehnelikde, indi dogry hammamda adama bar ahim berehne bolmaklyga külen ýalaňaç bolmaklyga şerigat taýdan ejaza beripdirler. Ýöne şo näme etmeli? Sünnet boýunça, pygamber sünnet boýunça öwünçä hamany köýnegini çykarýaň, soram ärekgini çykarýaň, iňki ahyrdan şol balaňy çykarmaly. Soram ýamaşan gosl edeňde başda balaňy ýeňlemeli, Galan zatdan soram güýme. Şo ýeri başardygyňdan şu halatda durmaslykdan näme bolýar? Çekinmeli bolýar. Çalamjak gos edip boldumy, yz ýany şo şo suratynda egin başdan geýmeli. Hmm, dogry. Sag bol, memnun, Taňry ýalkasyn. Bolýar musulman dogan bolýar. Allah ýar. Allah. Assalamu alaykum we rahmetullahi we berekatuh. Wa aleyküm esselam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Jazakumullah. Allah her dogany kabul etsin. Mufti Merdani sahip biraz kän hawasy hoşdy. Şu günü gürrüňdeş boldum. Kän biter ýaraw ýok ýa. Dogrusy bar ahyr çyndan Arazaýyň ýadawy da bilýäňmi? Ta agşama çenli diýme biz Ahun molla hatyp o döwde munazara-da bar, ders okypdyr. Kitapda bar, töwertäkde kän görnenak. Osam saran da bar ahim, telärlik, telärlik diýer. Agzyňy açýarsyň. Ajygyp iýersiň-de, agralýarsyň. Oň yz ýanyna ýene ýata çenli ders okaýarsyň. Soňram-da ine tarawa okaýmaly-da. Tarawaň özi bir sagada golaý barýar. Oň yz ýanyna gelip-de baran poçta okajak, dogrusyny aýtsam bar-a, nebsiňe agyr degýär. Ýöne Hudaý üçin, sogap üçin bar-a, bizde teýýar bolýar. Mufti Merdan saň kän beter hawasy hoş däl şu günde. Otam şu taýdan kän goýy bilenok. Hop. Sure Muddessirde bir näçe aýa dikdir. Bir lähze men getireýin. Sure Muddessir. Näme çenem? Musulman doganymyzyň biri Sure Muddessir bar. Şoň 48-nji aýatyndan beýläk Arahym terjime edip berseň diýipdir-de. Bu tada gürrüň Fema tenfa'uhum şefa'atu şafi'in diýýär Allah Taala. Ertir kyýamat güni şefaat boljak, emma imansyz giden adamlara şefaatçylaň şefaaty peýda berjekkä. Näme diýip aýtdyk? Ýagny şefaat olara ýok diýip aýtdyk. Fema lehum pes olara näme bolýar? Ani tezkireti mu'ridin. Nesihatdan zatdan ýüz öwürýärler diýýär. Şu kafirler eke Pygamber Muhammed wagtynda barmyşdyk. Bu ady musulmanlar eke Pygamber Muhammed wagtynda barmyşdyk. Şolaň ýagdaýy näzire? Fema lehum ani tezkireti mu'ridin. Nesihatdan, Kurandan, Pygamberden, diýanetiň gürrüňinden ýüz öwürýärler. Näme ýüz öwürýärler? Keennehum humurun mustenfire. Eýni bir gury harany wehşi bardy, wehşi gury harda bar. Şol ýaly hak aýdaňda ürküp, ürküp, ürküp gitýärler diýýär. Şo näme diýip ýüreklerinde kabul etmek ýok diýýär. Farrat min kaswara. O gury harlar ýeke näme, ýolbarsaň gaçýarlar diýýär. Ýa ne gadar adamlar bar diýýär, ki şola ýagny hakdan, diýanatdan, dinden eýni bir gury harlaň şol barahym ýolbarsaň gaçşy ýalak barahym şu suratynda barahym ola-da hakdan gaçýarlar diýýär. Bel ýuridu kullu imrin minhum en yu'ta suhufan munaşşara diýýär. Kim eger ki bilen diýýär her gaýsynyň şu form islegi bar ýalak ki her gaýsyna bir açyk bir nama gelsin Hudaý tarapdan depeden ki şu form barahym ola haky kabul etsin. Kella hergiz beýle bir zat bolmar diýýär Allah Taala. Bel la ýahafunel ahire. Bular ahyretden gorkmaýarlar. Soňy näme boljak? Öwrep ýörmekde dogry imany ýok. Eý, imanda bar munafyk suratynda bolahada, aý, la ilahe illa diýdik ahym, bir zat diýdik ahym diýip, öz suratynda aldap ýörende bar Hudaý saklasyn. Kella innehu tezkire. Hudaý Taala şu Kuran Allanyň kelamy bir nesihatçy. Kim üçin? Femen şaa zekere. Her kim ki nesihat islehe diýýär. Kuran ki Hudaý Taala zorlap iman getirmedi şim gelmepdir Allah Taala bizi şu dünýä Kurany beripdir, pygamberi beripdir her kim Gitjek bolsa bar ahim şu ýoly öz ygtyýary bilen gitmeli. Wa ma ýezkurune illa ýeşa Allah we ehlut tagwa we ehlul magfira. Ýok Hudaý Tagalaň ýoluna gitmeliler meger ol bir adam Hudaý towfyk bermese diýýär we huwa ehlut tagwa Allah Tagala şol zat ki laýyk ki şondan gorkulsyn we şol Allah Tagala näme magfyratyň zadyň da suratynda bir zyýagaty hemmesiniň öçmesi şoňa diýip aýtdyk. Göreli. Salam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Han olan gowmy? Elhamdülillah, Hudaýa şükür, Hajy ahun. Sag Elhamdülillah. Jan sag. Jan musulman oğlum. Oğlum hayda. Indi näçe ha ýyl bäri hop. Jan. In heme owliýala, ulamala gelipdir, geçipdir, wagt wagtlaryny hüjrede geçiripdirler, din ýolunda zähmet çekipdirler. Hawa. Şularyň hemmesi in hemenem kerametli ahun bular aýtýarlar. Hawa. Ulamala. Şularyň hemmesi indi bir zat Gat boldy. Gat boldy. Gawda aýtyp barýardy. Göreli. Salam aleýkum. Waleýkim essalam. Hany oglan gowmy? Ahun aga ýagşy balyň, gurgunçylykmy? Alhamdulillah. Sag bolun özüň. Armanlar kuwat. Bar bol. Jam musulman dogan soragyňy haýda. Şu wakyna çykaryp gördüň, mende soragym şody. Men çykaramak gardaş. Men ýa dag ýalak bolup otyn. Gymyllamak saýyn. Özi gitdi. Soragyňy aýda. Aý bolmaz. Özi giden bolsa menem özüm gidewaýyn. Gözel göwnüň gardaşym. Agam sen aýtda dur. Salam aleýkum. Aleýkum salam. Salam atýarsyň. Mahmutjan senmiň? Awa, gawy salamatsyň, gawmy çellede. Sag ol, ja Mahmutjan aýda. Ýo, bir hal hal soraýyn diýdim. Allah kuwat bereýin diýdim. Salamat Mahmutjan, taňry ýakyn gawmy özüň? Alhamdulillah gawy şükür Hudaý. Salamat bol. Bir dänim şi ýaňy bir gürrüň boldy. Şi Şeýhülislam Ibn Teýmiýäň bir agaýdyndan bir gürrüň bererseň nä formda şi bir bize bir sal bolup otydy şu. Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýh bir şahsyýeti jahany. Halyma garny heftum heftum heftumyň içinde. Şo medenede dünýeden gaýdan adam. Onam özi Hanbeli mezhep. Hanbeli mezhep bolupdyr. Şo zamanda-da Mogol, Çengiz han şola bilen na urşup garşy duran adamlaň biri. Şo zamanlarynyň adamsy. Onam ummata, dine, diýanata köpden köp bir zähmet çeken adam. Ýöne şoň hakynda bir zat bolugly, o-da şu näme? Şoň hakynda bir mensup kitaplar bar arada. Bir si kitaplary ýazyp, şoň adyna pahş edip goýberipdirler älem-jahanda. O zamanda-da bu hol habar-resany ýok. Kagyz şu özi ýazypdyrmy, ýazmapdyrmy, anaha defa edip bolar ýalak, bolmar ýalak. Älem-jahana munafyklar kitaplary ýazyp şoň adyna paýlapdyrlar. Ozam ummat yslam şu şahsyýetiň hakynda iki guruh bolupdyrlar. Nagadarlar şo kitapda eline ýetip, oňa nauzubilla kafir diýipdirler. Muhakkyk ulamalar-da o zatlary red edip, ýok, şy Allatagalaň öwlüýasy diýip goýupdyrlar. Onsoň şu taýdan ertir kyýamat güni bizden Ibn Teýmiýe rahimehullahyň sorajak bolup durlanak. Onuň şu taýda muhakkyk hanefi mezhebiň ulamalary bar, zatlary bar. Biz şo bendäň hakynda dilimizi saklap-da, şo muhakkyk ulamalaryň aýdanyna gulak asyp-da, şoň dogrusyna dogry diýmekde gerek, egrisine egri diýmekde gerek. Şähetde Şu gadar etdiler şo. Onun şu wakaky geçenine şu dogrudygyny egirdigini bilmärkenmi bu heme geçen ahulla. Bir näse men şu agam bilen tawuşaý tolan pek gepla. Jan Mahmutjan. Ha. Ýo bir Allah kuwat berýän gaýrat ediň. Boldy Mahmutjan, gözüňe döne. Salamat bol. Bolýa Allah ýara. Bolýa bolýa. Hop Pälwan sen aýtda dur gözüňe döne, başyňa döne näme diýýäň? Hop ondan şu heme ahulla zatla geçipdir bilmärkenmi şulan kellesi işlemeýärkenmi? Bir näse dur men bir getirjek. Bir näse dur. Gülersiňiz git o jaýda gör. Ya Allah. O da musulman doganym. Biziň türkmen il aramyzda elhamdülillah kitap gözleýän ahun molla beter kän. Biz ahun mollamyz ylymsyz adamlar däl. Biziň hamana ýüzden ellisi bar ahim hulasa ahun edip goýberýänler-de bar. Emma galanlary hüjräň eýeleri, jymgaň eýeleri, jamatyň eýeleri çyndan ylmyň eýesi, ylymly adamlar, bilimli adamlar, hakykaty görmän duran adamlar däl. Ýöne gürrüň şoň üstüne şol hakykaty şoly bilip goýupdyrlar, şony millete aýtmaklygy gezek galanda nagadyrlar ýagşy niýet bolup ýuwaş-ýuwaş aýdarys, ýene bir zat ederis diýip şu zatlary aýtman goýupdyrlar. Weli inälekem şu kitaby görýäňmi? Okybilýäňmi şu kitabyň adyny? Näme ýazygy şuňa? Ýok, bildirme. Weli Molla Jelaletdin Kary, ine Molla Jelaletdin Kary behelke. Onuň ýeke şagirdan ussat Hajy Abdyljepbar ahun Niknahatçy. Jelal Kary tagsyryň molla wagtynda ýazan jozbesi şi. Näçe wagt bolupdy bilýän ýazylanyna? Ýazylanyna 17 ýyl, 18 ýyl bolupdy. Inäle kem wede şuň öz içinde kime şuň metlebi gerek bolsa, äkidi gerek bolsa telegramda men ibereýin. Şo men instadan ke jogap bermän dogry elim ýetenak. Ştada şu Hudaýyň bendesi 17 ýyl munda boldy. Jelal Kary tagsyr. Abdyjepbar ahun Niknahat tagsyrlary şu gadym Buharaň hüjresi Soltan Mädahun merhumyň ki Buhara Hywa okyp ketdi şolaň galanlary şula. Şu şo wagt 17 ýyl mundan owal aýdypdyr aýada bir barmaly diýipdir şi. Aýada bir barmak sünnet diýipdir. Biz-de şu wagt şu wagt aýdyp berýäs şuny. Aýat diýipdir, üç gün dogry diýipdir. Üç güne edafa günäkärçilik diýipdir. Aýatda şu aýy 40 ýyl ýyl pişirýärler-a. Şoňa baryp aýdanda falan jan, muny beýdip berme, gel muny garyplara ber diýeňde, etmeýär diýipdir. Onda şol adamyň pişireni haram diýipdir. Indi o-da şi seň aýtýan zadyň ahulla bilmän duran zady däl. Ine aýdypdyrlar, kitaby bar, men äkide çenli metnini size ibereýin. Bilýärler, aýdypdyrlar dem. Bular aýtjak-da bolupdyrlar, emma kepden, gürrüňden, töhmetden gaçypdyrlar, yzy çekipdirler gardaş. Men saňa başga näme diýeýin? Hop, şu indi elan üç günden awapa dogry däl diýeň, şu näme delil bilen şunam maňa bir düşündir-de. Gardaş göde, oň delili dursun, ol uzak gürrüň, sen şo bir sorag bilen geldiň, sen hiç şuny bilde gal göde. Sen diýýäň, ulakan tagsyryny bilmäpdirmi? Ýok aga, ulakan tagsyryny menden ýüz beter gawy bilýärler. Höwürem-de gawy bilýärler. Ýöne göde, Onda näme üçin şol şuny diýmändirler? Diýjek bolupdyrlar, kepden gorkupdyrlar. Şu wagt men diýip berýän, görýänem, näme gün başyňa getirýärler. Näme üçin Alladan gorkman kepden gorkýar? Ohyl Alladan gorkman kepden gorkjak bolsa, o o bende ondan nagzubilla näme bolmaly? Sen şu kep barada şoň özünden sora. Menden sorama. Men şol Hudaýdan gorkansam, adymdan, abraýymdan mugyzmy geçer. 400 nefer görüp otyr, şu 400 nefer bilýär ki, o sorma gerekmi? 400 neferiň içinde şu bu hem ahun bar. Emma eşidip oturan bar ki. Gardaş şu da biziň günümiz şi. Sen bilmeýärler diýen ýok bilýärler. Şu dörtden nefer bilşi ýaly, ony da bilýärler. Ýöne adamdan, abraýyndan, mugyzyndan gorkup aýtmapdyrlar gardaş. Diňe bu däl, eşidýäňmi? Başga-da segsenden eýräk zat bar türkmen iliniň arasynda. Şol ahulyny sen aýtýaryň, hewerem gawy bilýärler. Ýöne şony aýtmaýarlar. Näme diýip? Milletiň kefinden gorkýarlar. Ine hälekem o-da adres-de bermese bereýin. Hälekem tatarda. Tatar bar, tatar Olýa bar, tatar Sofla bar. Şo tataryň birinde meň dostum bar. Adyna bar ahym Abdulmejit diýerler, Abdulmejit. Mejit meň öz dostum. Smart telefon-da bermek bolsa men bereýin. Şo diýýär, men meň şägirtlerim bu ýerde. Näme etdim diýýär? Reddul Muhtar diýýär. Ine lekem, şu kitabyň ady. Reddul Muhtar şu. 18 12 jiltligi-de bar, 25 jiltligi-de bar. Şunda şu aýy 47 ýyl dogry däl diýip ýazgyly. Bu kitaby özi satyn alypdyr. Sen diýdi, bu depede bir kitap bar, 6 jilt. Onu satyn aldym diýýär. Oňa men gürrüňden gulak asýar, bardym diýýär, Ahun agaň ýanyna hüjrä diýýär-de, bardym diýýär. Salam aleýkum, aleýkum salam. Näme Mejitjan? Ahun aga sorajak zadym bar. Onda metjide bir alam bardym diýip aýtdy diýýär. Men-de metjide bardym diýýär. Ahun aga geldi, näme diýdim diýýär. Onda kitap açdym diýýär şeýle öwene Ahun aga, şu näme diýýär diýdim diýýär. Ol kitaby gözet diýýär. Meň ýüzümde gözet. Näme diýjek bolýan diýipdir. Ýo diýjek bolýan gürrüň ýok, şu kitap näme diýýär. Kitaby näme diýen belli diýipdir. Onda munda aýtmaýaň. Onda aýtsaň obadan küle gitme bolýar diýipdir. Gürrüň ştada düşýärmi? Şony, şuny biziň milletimiz berdaş etmesi gyn, men kabul etýän. Ýöne wagyýet hal şi. Şu wagt öde sen gadym öz türkmen Buharadan ýaňky ol Hywadan okyp gelen ulamana şu aý 40 ýüz ýyla bararlamışdyk, pat dadyp towlarlamışdyk. Iýmerlemişdikle. Okyna hakda şu günki şeýle bolugla, men näme diýene. O hem ştada öde men özüm Ýolmaz han ýanynda okyýakam, meň öz agam, meň başlyk ahunymdy. Şu Berk dädem diýe, Berk dädem bar, meň ak ýelijem aýrylanda 21 däne goýun öldürdi. 21 däne. Ýedi günde gaw toý tutdurdy şo zady biri ölende. Öz zenanasy ölende. Men ahyr jydaman soradym, Berk däde, şu meger şerigat boýunça üç gün näme diýdim. Onda hawa atam üç gün diýdi. Bu üç gün bolsa sen näme muny beýtýäň diýdim. Onda men näme edeýin diýýär. Men seni kim etjek ony diýdim. Onda ahyrda şeýle gaýtdym bilýäň. Onam gardaş wede bir men bilemak bilýän kän, ýöne at ba, abraý ba, mugyýet ba. Hünärleken wede bir Amanullah hany Mufti Merdani şuny aýdyp dur, näme gün başyna getirip durly. Her ýerde dofula doful, klip bejer ha bejer, sew ha sew. Sewsene sewsilde. Men bulardan gylym da gymyldana. Siz özüňiz hem şo gürrüňden näme? Siz özüňizde hem hiç bir mähir, muhabbet ýüregiňizde hiç zada ýok. Ýöne bu hemme ahullaň gelýäňiz bulardan öň gepini kesip alýaň zat etýäň, esturi etýäň, hop siz özüňiz hem düzük dälde. Ýa musulman dogan. Bagan seniki seniki merdumy erşad etjek bolsaň merdumyň öňünde olgu bolmaly. Näinki gelmeli sen özüň gelip wagtyky bir bendäni Adyny abraýyny dargadyp otyryn gepini kesip otyryn o äsli eýip zat däl ki aga seňki yştyba dämi ýa oňky yştyba dämi hawa aga şüjürräk sen beý diýdiň muny gepini kesip gelip muny ile dargadyp abraýyny äkidip bu ýasdan hiç Ýa bir musulman doganym wagan öde. sünnetde hem bu jür zat ýok Musulman bizem bir doganym öde. çalarak baş çykarýas eşdip galdyk şu zatlary. Musulman doganym öde men hiç bir ahun bolan filmin kesemak. Men ahun molla ihanet edemak. Ýaň fakat birçeden şägirtleň biri Ahmyt han Guranpur tagsyryň filmini kesipdir. Men-de şoňa neme edip goýdum, soňra men ýalňyşlygymy bildim, bagyşla diýip-de aýtdym. Men ahun bolan filmini kesen däl gardaş sen ýalňyş aýtýarsyň. Men beýdemok. Men biýetnam Ýek seni goýup otyryn. Ýogsam sen şu diýen şu şagirdiňem nämedi ady? O sakgallyja oglan getirip goýubam a adyny abraýyny äkidip otyr Ahmet ahun Tagsin. Ýa bu hem ahyr o hem elan 40 ýyllap gelip ylmyň içinde älekigen ömrüni talaf eden däldir ki o hem bir zat bilýändir özüne görä bir delili bardyr-da. Oň guran töhmetlerini bizden habaryň barmy? O-da töhmet gurdy ha. Bir defa jogap berdi. Bu töhmet durumda. Ahmedan Kuran pur. Ahmedan Kuran purmy? Näme diýen? Maňa Yehudi diýen şo. Nauzbillah Mozuru döwlet diýen şo. Nauzbillah filmler kesýä diýen şo. Nauzbillah Iňlisiň jasus diýen şo. Nauzbillah o bir däne gyz oglan deň urupdyr-a şoňa. Şony sen iberdiň diýen şo. Sekiz nefer jany bar. Sen meni terror etjek bolýa diýen şo. O-da şol Şähre Faragyň oturyşygynda bar-a, şo üýşmeleňde şu zatlary aýtdy. Sen zatlardan habaryň ýok, musulman doganym. Biz ahun molla Bular hemmesem hakykat, hemmesem hakykat aýdypdyr bende Huda. Wagan Allaň bendesi hakykat aýdypdyr. O bolýa-da men saňa näme diýen jan dogany. Senem şeý diýip töhmet turtdyň, Allah seni maaf etsin-de men saňa näme diýen. Ha baş aýtjak gürrüň bar musulman doganym. Niresi töhmet? Muň niresi töhmet? Iý bir siz bir dogralmaly dämi ahyr beýtmäňde näme? Ýok, Siz o däl. bejaýynky gelýäň merdumy, bejaýynky gelýäň merdumy siz dogrulyk bilen gowulyk bilen ýola çekmän gaýtam siz Gelýän sen şu wagtam oň gyýbatyny etýäň öz laýwyňda, o gelýär seň gyýbatyňy etýär. Şüjür he bir-biriňi dargatýaň gaýtam merdimi küllen dinden sögejek. Bejaýyňky siz gelýäňiz bir adam ike. Tahat diýke aga la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýýä şu musulman. Her kim bolsun aňyrky hiç gürrüňi ýok. Dogry dämi? Biçak dogry. Bejaýyňky sen muny dinden sowadandan bu heme gelip Ärli heleýle gaçyp gitýär, bu zat etýär, bu hemme kafyrlar bar gelip dine, diýanete towhyn edip otyr, şulaň öňüne geçmeli dälmi siz? Wede, seň aýdýan Bejaý zadyň. gelip sen özüň dini şu wagt janam sen gelip özüň diniň paýasyna tişe salyp otyr. Musulman dogan wede, seň aýdýan zatlaň hemmesi gowy zat, gerek zat, oňa gürrüň ýok. Ýöne gürrüň şuň üstüne wede, men şo zatlary etjek bolýan-da, men şo talakdan gürrüň berýän, nikadan gürrüň berýän, ýene bir zatdan gürrüň berýän. Şular bizi wehhabi diýip goýanakla. Şula töhmet turup goýan akly gardaş bizä şular degjek gezde zat diýjek dide biz fakat tebligimizi etjek babajan şular bizi ýatyran akly sen habaryň ýok men şu wagt rahatja teblig et gezip ýanda näme kitap ýazdym Ahmedan Kuranpur tagsyr şo wagt o togsanynjy ýylda men kitabymy ýamanlaman durdy men Ahmedan Kuranpur beýdip durma diýdim Gel oturşaýly, açylyşaýly diýdim. Eden Elan kitabyňa bir heme elan kitabyňa bir heme eşkallaň bar, zadyň bar, hop sen şuny diýäýmeli-de aga. Dogry bolsa sen deliliňi diý, dogry diý, ýok iştiba bolsa iştiba diýmeli-de sen. Men-de şony aýtdym Bu bir da, bir çäre zat däl ki sen elan sen ki kitap ýazypdyň, şu kitap kyýamata çenli hemme puştlar neslender nesl okalýar, dogry dälmi? Dogrudyr. Sen kyýamata çenli sen şu kitabyň arkasy bilen mes'uliýetiň bar. Dogrudyr. Ha böyle şindi böyle şu kitaby gurun açyklanmaly. Şimdi näme etmeli Allah'ın Kur'an portaly sen maňa maňa deň gurmaly. Jaň etmeli ama Allah'ın gel otur şöyle açyl şöyle diýmeli. Emma beýtmeýär bilýäňmi? O näme etýär saýtynda gurýar. O jergelenden ulakan çagyrýar, ýomduň dybdan ulakan çagyrýar. Üç ýerli, çaç ýerli gel kitap hakynda gürrüň etjek. Hop tertip şu däde, dogry däde. Eger bagan saňa diýipdi näme? O bende huda saňa diýipdi. O başda diýdi, aga diýdi, men amade diýdi, gel diýdi, sen diýdi şu kitabyň mowredinden gel diýdi, gürrüň edeli diýdi. O musulman doga de, men gürrüň etmän taýýar. Hemme zadyň barda. Sen özüň barmadyňny, wagan sen iki dogry aýtýan bolsaň, sen iki baryp bilýän bolsaň, kitabyňa etimadyň bolsa sen barmaly näme? Sen iki gelip sen şu wagt janam gelip sen bir bendäniň öňünde jogap beribilmeseň, Hop sen ilki baryp Halygyň öňünde näce jogap bermeli? Seň aýdýanyň dogry ýöne wede gürrüň şuň üstüne ine öwde gyzlar galaň gyzlar galaň malahyň oturşygy bar kitaplary görýäňmi inälekem wede şular meň daş töweregimde şu bar şu inäle görýäň şulary şulaň hemmesi şoňa düzüp dur taýýarlyk görüp dur eşýäňmi gyzlar galaň malahyň şu suratynda Munazarasyna taýýarlyk görüp durus. Ahmet aga Kuranpur tagsyra diýdik, Agajan, biz bir karar ibä, bir söz iberdik, şondan soňam oturyşarys diýdik-de, şol gyk çygyrt bermeli hatda şo. Bu oturyşdan çekilen däl biz elhamdülillah bolmunda. Biz Ahmet aga Kuranpur tagsyra ol ýerde öňüne tuturyşdyk, oturyşyp gaýtdyk. Ondan başga-da üç tane munazara etdik biz Hudaýa şükür. Men şo Gürrüň şu Ahmet ahun tagsyr şo gürrüňi diýmezden öňçäň seň laýwyň näçe laýwyňa girdim şonda-da diýerdiň hawa gelmeýle gaçýala hatda tokly goýduň gelmeýle diýdiň. Dogry Men diýdim her ýere barmaly bolsa barýan diýdiň tokly goýduň iki däne. Musulman Sen iki barýan diýdiň bardy sen näme. Musulman dogan öde men şu wagtda barýan diýýän. Ýöne Asyýap we Nowbet agajan birini bir sawaýly Wada şu kitaplar görýäňmi ine, wada şu kitaplar görýäň ine, görýäňsiz ine. Ine görýäňsiz hadi. Şularyň hemmesi. Gyzlargalaň taýýarlygy. Bir zady düşüneňde bolmaýarmy? Aga Asyýap bönobat ýüregi ýarylyp barmasyn, Allatala nesip etse şunda oturyşarys. Ondan soňra Ahmet agaň guran portalyny dogşy öýüne bir barjak oturyşjak men. Ahmet agaň guran portalyna çekilýän adam ýok zat. Dogruja oturarys. Meň kitabym pygambaryň kitaby däl. Meň kitabym Hudaýyň-da kitaby däl. Meň kitabymda ýalňyşda ýok däldir, bardyr. Ýöne oturyşdan çekilýän adam ýok. Ýöne Ahmet agaň guran por Bihut mantagan şuluk etdi, bilýäňmi? Oturyşyk çyn bolsa, nowbeti gelerdi. Näme diýip, welin meň ketabym on bir ýyl ötdi ýalanda. Şu wagta çenli gelmäni gelip, şu gyzlargadaň taýýarçylygyny görüp durkaň, şu wagt şuluk etmelimi şu mantagany? Näme şuluk etýär? Oturyş. Şo sen tokly şert goýan muganaň, tokly goýan muganaga sen gyzlargadaň gürrüňi hem ýokdy. Hop, kabul. Biz gyzlargany boýun alandan soramok, Hudaň gurby, ortak geldi Gurbanguly. Bir gyzlar galan boýun almadyk bolsa. Tokludan soň sen şu tok sen iki sen şu toklyny goýduň, tokludan soň hem Ahmet ahun tazy gel diýipdi näme, gel diýdi kitabyň gürrüň etýän diýipdi näme. Durmady o-da hakdan geçmedi. Gyzlar galan biz boýun aldyk. Taryh belli boldy. Soňra Ahmet ahun Gurafa ortak geldi. Sen hakdan Sen şu tokly goýanyňda gelmeli diýip otyrdyň. Sen şu toklyny goýanyňda gelmeli diýip otyrdyň. Getir diýip otyr. Her kim getirse men tokly berýän diýdiň. Gulak as we inşallah. Bir hepde geç, bir hepdedir ýa nahaýaty bolsa iki hepdedir. A gel diýdi, kitabyň üçin gürrüň edeli diýdi. Inşallah indi de we Hiç aslan hiç. Enen klipinde zadyn hem bar. Siz özüňiz pis bardaş diýdi. O bende huda näme diýdi? Aga diýdi. Dustana diýdi, aý gel diýdi, gowy oturar gürleşerik diýdi, kitabyňy aý çaý içeris. Gowuja bende hudaý o saňa mähir bilen muhabbet bilen diýip otyr. Siz gaýtam geldiňiz tarapdaryň bu ýandan kyýametde galdy ýok bu gitmeli däl näme etmeli däl owo şeýle şeýle ow siz gaýtam muňa aleýhine dastan bejerdiňiz. Gardaş sen şu wagt bir adam seň eneňe sögse soramda gel çaý içeli diýse sen şoň ýanyna bararsyňmy? He? Hop sen ikden Jogap ber. Öyle haýsy sen dur ejaza ber. Sen keplejen kepleýän maňa jogap ber. Bir sen eneňe sögse şu gün fedaý mejazyda. Ertir agşamda falanjan gel diýse saňa bagyşla diýmese baryp şondan çaý içersiňmi? Eneňe sögdümi? Sen eneňe sögüm. Eneme sögse kän gawrakdy. Eneme sögenak, dinime sögdi. Imanyma sögdi. Akydama sögdi. Senem sögüp otyryn, senem sögüp otyryn meni. Men haçan sögdüm? Men sögemak. Sen sen kim görüpdir ki? Hop sen sen dem etmeseň tarafdarlan diýip otyr. Aga o Nagzybilla Ahmet ahun tagsyr gelip filan gyz bilen eýdipdir beýt. Şu zatlar diýip otyryn. Bäri Ol Özüňiz nähili edip otyrsyňyz? Gulak as wede, biziňkide eger diýipdir, tagsyr aýdandan soram diýipdir. Öňçä tagsyr agyna eýe bolsady, Olarda iki barmak dil bolsa, biziňkide dil bar. Siz eger ussatdan gawarýan bolsaňyz, biziňkide ussatdan gawarýarlar. Siziňki kepleýän goşgy goşýan bolsa, biziňkide goşgy goşýarlar. Öňçe özüňiz başladyňyz, indi gel jogabyny allan ýygnaň. Siz öňçe özüňiz etýäň, ötgün öňçe özüňe bas, ysmasa, ysmasa et kesekä bassa. Siz özüňize basman agzyňyzdan gelen aýtjak, Kefiň halyna diň diýjek bu tarapda biziňki diýende sen şägirtleň. Öňçe sen Kim näme diýildi? Saňa näme diýildi? Baba men aýtdym da saňa näme? Özüň kyýametinde däleki duran ýerinde. Hop seniki ýolum dogry diýeň näme? Seniki ýolum dogry diýeň gowja barmaly her kim bolsun, her ahun bolsun. Aga, şu şeý diýmeli. Seňki hak bolsa o geler seňkä ýykylar. Ýok, oňky hakam bolsa o hiç o eýipli zat däl ki. Gardaş, hoşlaşaýynda men saňa aýtjak zatlarymy aýtdym, öwürläp tekrar edip durmaýyn. Indi başga-da sorag sorajaklar, hoşlaşaýynda. Näçe wagtlar? Aý da näme edeýin sen bolşuňa boluşda kelläň işlemeýär sen. Bolýa Allah Allah ýararyň bolsun. Hop başga işim ýok sen bol hoşlaşaýynda gowulyk bilen. Soram meňe Aý işim kän ýöne hoşlaşaly diýdiň näme edeli. Hoşlaşaýynda gowulyk bilen. Soram men gaty etdi diýip durma da. Bolýa hoşlaşaly ýene bir sataşar. Bolýa inşallah Allah ýaranyň bolsun. Boldy. Bolýa bolýa. Assalamu alaykum. Logman geçeni. Ha. Senin Çykar da. Çeşme inşallah. Allah Müslüman dogan. Wah hemme kişi form çykaryp bolýarmy hem hiç bilýäňmi? Söýmedik adam şfor çykaryp bolýarmy hem hiç diýende. Sende ýokda mende ýok. Rahat boljakmyşdyk gurban boldugym. Hop, baraýyn bu soraglara. Täze bir musulman doganymyz el galdyrmaklyk duada dogry däl diýýär-de. Ýok, o däl musulman doganlar. Dykgat ediň o-da. Dua etmeklik Allah Tagalaň gawarýan zady. Resulullah aleyhisselam öz mübarek hadysy bar, Men lem yes'elillah yagdab aleyh. Her kim Allahdan dilemese, ýalbarmasa, Allah şoňa gahry-gazap etýär diýipdir. Doga bir gerekli zat, muň gürrüňi ýok. Ad-dua muhul ibade. Magzy ibadat diýipdir. Hudaý Tagala pygamberi dua magzy ibadatyň magzy diýipdir. Ad-dua huwal ibade diýip. Duanyň şo ibadat diýipdir Pygamber aleyhisselam. Ýöne şu dogalaryň içinde bir çiz dogala bar. Pygamber aleyhisselam şu elini galdyryp edipdir. Eger bir dogany pygamberimiz elini galdyryp eden bolsa, şony hetmi elini galdyryp etmeli. Hamana meýdan Arafatdyr. Şu taý elini galdyryp doga etýär. Elini galdyryp doga etýär. Ýa Mekke şerife baraňda, täze Mekgäni göreňde pygamber elini galdyryp doga etdi. Şu taý elini galdyryp doga etmeli. Haýsy bir doga eke pygamber elini galdyryp edipdirmi, şu elini galdyryp etmeli. Ne kadar dogala bar, pygamber elini galdyryp etmäpdir. Hamana aýak ýoluňky, gireňde çykaňda, metjidiňki, gireňde çykaňda, sufraňky, iýeňde içeňde, oglan uşagyňa söhbetdeş bolaňda, şuňa meňzeş dogalar bar. Şu dogalar Pygamber aleyhisselam elin galdyryp etmäpdir. Petini elin galdyrmaklyk gerek däl şular. Ýa etmeli däl. Bir şey wagtlar bar, wagta azadyň, diniň, şerigatyň dessury ýok. Hamana şu wagt. Musulman dogan şu wagt näsirip geldi-de, doga et diýýär. Şuda men wagta azadym. Şuda-da Hudaý Tagala pygamberde maňa Hiç bir zat ýok, dessur ýok, bilýäňmi? Men ptada indi öz halanym. Amma men maşyn sürüp barýan, elim galdyrman doga etýän. Ýa elim galdyryp doga etýän, fark etmeýär. Maşyn gapdan otyryn. Wagta azadyňda ki, şu tada şerigatyň dessury ýok, saňa ijaza bar, näpar doga etseň, edamyr musulman. Hop. Ýene ýazgylara baraýly. Araz aýda araýyş etmeklikde hiç bir irat ýok. Ýöne şu araýyş diňe öz adamyňdan üçin bolmaly. Ýogsam arada gaýry aradasy ýok, ola bir günäkärçilik. Özümizikleri getirmejek bolýan natanyş adamlar guraýyn. Kim gelse gelämeli. Bäzen şoň üçin şikaýat etýärler. Bilýän. Bat özleri kim getirýär? Kim gelse gelämeli. Gel göräý. Bismillah. Wa aleyküm selam. Sag aman otyrsyň. Gurban otyr. Gazahyň gowmy sawat armada? Bar bolam. Elhamdülillah gowy. Gowmy öz halyň? Elhamdülillah kabul bolsun. Salam gyzjam musulman doganym. Aýt soraň bolsa bilsem. Men ýöne saňa men çykardyň-a diýip günäkär boljakka. Ýöne gat boldum bilmeýän. Ýok men çykaramak. Men wede çykarjak bolsam men şeýt diýen näbile elim görýäňmi? Şu el öwe gelme çykarjak bolsaň ýoham çykaryp bolmaýar. Men oturan ýerde otyryn gat boldy. Hawa. Hawa. Aja Jan musulman dogan. Salym. Jan. Şindi näçe müň ýyl bäri, näçe ha ýyl bäri inheme owliýala, ulamala geçip gidipdir. Wagtlaryny metjitde sarf edipdirler. Inheme dine hyzmat edipdirler, dünýeden geçipdirler. Indi şularyň hemmesi muşrikmi? Şularyň aýtýanlary ýalanmy? Bir seňki dogrumy? Näjere şu maňa bir Nauzbillah we-de Hudaý saklasyn we-de muşrik diýen gürrüň biz aýdamda. Musulmana muşrik diýmeklik ebet bolmaz. Muny her kim aýtsa gaty ýalňyş aýtýar. Biz beýle bir zat diýemizok musulman dogan. Musulmana musulmana muşrik diýip boljak. Pygambaryň dininde Pygamber aleyhisselam şumat muşrikler bilen hamana ýa dine ters gitýänler bilen nädire berhurd etýämişdik. Näme etýämişdik ahyrda? Hazreti Syddyga aýdaýyn men, Hazreti Syddyk razyýallahu anhu. Hazreti Syddygyň wagtynda bir ýagdaý orta gelýär. Şo taýda kän täze musulman la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýende, biz yslamyň hemme zadyny kabul diýipdirler. Ýöne diýipdirler, fakat zekat berjekge, bermeli bolsa eltip berjek diýipdir. Çün yslamyň ähli öz düzgünine görä bolsa, halyfaň öz adamlary bolýar, şol gabileleň zatlaryň üstüne adam iberýär, şolar baryp zekat alyp gaýtmaly. Olar diýipdirler, ýok diýipdirler, biz zekadam bermelem bolsa, özümiz eltip berjek diýipdirler. Hazreti Ebu Bekr Sydyk razyýallahu anhu şol La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen adamlar bilen gylyçlap urşupdyr, ençeme adam öldüripdirler we şol ýerine oturypdyrlar gardaş. Şol Hazreti Ebu Bekriň eden işi şo. Şo jüre. Indi şular indi hamana pygamberiň dininiň tersine gitse bir adam şony näme etmeli? Pygamberiň döwründe ýa şular bilen bir musalebe tämiz oturyp gürrüň etmeli. Berekella. Mehr muhabbet bilen oňuşyp ýola gelmeli. Ýa gylyç çalyp jeňe gitmeli. Elläme. Berekella. Fezaýy mejazide tahrip edip ol ulamalary işim ýok betnam edip töhmetle urup ýa Allah diýip duran ýerine işim ýok güjüň sesini goýup şular pygamberiň döwründe bar işdikmi şu gürrüňde. Bäriň öde, musulman dogan, men töhmet ur. Bäriň öde, gylyç çalmana, gylyç çalmana bu wagt ýagdaý ýok. Şon biz hökümet islami de, men musulmanlaryň halyfasy de, ýa ýene bir zat de. Bizde beýle bir ýagdaý ýok. Bizde fakat dil bar, isleýäňmi? Şu diliň gürrüň bilen. Ejaza ber men kepläýin sen aýtjaň aýtdyň men ejaza kepläýinmi? Oda şimdi dil bilen tüýjülik bilen sawursa beter gawy. Tüýjülik bilen sawurşmasa çärämiz ýok, oklaşmaly bolýar. Inälekem Hazreti Ali razyýallahu anh wagtynda Hazreti Ali razyýallahu anh şu özüne garşy duran adamlar bolupdyr, hawaryç diýýärler olara. Şolar bilen tüýjülik bilen gürrüň etjek bolupdyr, bolmapdyr. Oňam şoň bilen Jengi Seffeýn döräpdir. Jengi Nehreban döräpdir. Şo suratyny barahym Jengi Jemel döredipdirler, bilýäňmi? Onuň ol iki gylyçdan urşupdyrlar gardaş diniň üstüne. Näme işimiz bar? Öyle näme? Agajan, tahribi kim etýär? Tahribi biz etdikmi, siziňkiler etýänler? Ýok, biz başlamyzok. Men bir garaçy, Ýalňyşma. Men bir garaçy. Göze almym ýok, zadym Gardaş. ýok. Ýöne şuny bilmäne bir sawat ançynany gerek däl ki, kimiň başlanyna bir oglanjyk da bilýär. Haçan başladyk? Sen aýt, biz haçan siziň Näçe ýyl bäri siz im etýäň, onam Ahmyt ahun Gurban Puryň kyşmat biziň munazara gyzar gala gürrüň tapylanda o da indi gürrüň tapýar diýýäň. O siz olary ýatyrmadyňyz ki bende huda. Näçe Ýok ýyl gardaş, geplemän wada. geldiler. Birçe şuny Ýok, aýdaýyn, ýa birçe gözel, aýt. seň kitabyňa Aýt. 11 ýyl boldy, şumat gürrüň tapýarlar diýýäň, ellemi? Siz Hawa, şumat hawa. ölçüp durňyzda özüňiz, şumat aýak gazyp durňyzda. Ýok, Gürrüň ýatyrjak ýok. boldular, gürrüňe saljak Ýalňyş gürrüň. Biz şu wagt 10 ýyl da bolandyr, 8 ýyl bolandyr, geliň oturşyga, geliň oturşyga diýip ýaz. Biz bu günki gün aýdamyzak ony. Biz 10 ýyl da bäri aýdyp ýaz bu gürrüňi. Şu wagt, şu wagt tapdy şu gürrüň. Ýa bäriňe-de beterläp dur diýip biziň ýakamyzdan ýagyşma. Sen özüňiziňkile hol hem Garabulakda bizi obadan kowmaly diýýänler siziňkile. Ho ýahudi diýen siziňkile, muzdury döwlet diýen siziňkile. Şoňa mene şo iňlisiň bar. We biz diýen zatda sen ýylan olatdyň da şu wagt. Biz biz sen millet gyzawat etsin diýmeýäňmi? Hä millet gyzawat etsin komand ýazyň göreýin kim başlady. Muşkul ýok eşitýäň we millet gyzawat etsin meň iradym ýok. Ýöne biz musulman hiç bir muşrik diýemzak sen ýalňyşýarsyň. Meň iň heme gürrüňim bar şu zatlaryň hakynda goýma bolmasa goýaryn şaşan men ýatdaş edeýin eşitýäňmi? Sen ýalňyşýarsyň. Biz hiç wagtda musulmana muşrik diýemzak. Biz aýtsak falan ymar falan kitapda şirk diýipdir diýer. Biz musulmana muşrik diýemzak sen ýalňyşýarsyň musulman dogan. Özüňize Sen gezek eş galsa bir zady bärde dörän zady bet ete elet diýmeýäňiz fit diýmeýäňiz işim ýok. Bize gezek galsa bet ete näme bolýa? Özüňiz keýp walla. Sakgal gaýra. Ýok gardaş öde inşallah bu bedgatyň da gürrüň bar sen darykma howlukma inşallah ýarym günde ýaryş ýok indi gol öleşik da ine kim Allah taala nesip etse şeýle oturyşarys inşallah açylyşar inşallah bolýamy sen darygyp durma. Gürrüň ýok göreş ataňy ýok diýýä sen onuň saňa berekella. Ýöne bärde Haýly hop. gürrüňle näme janjally näme şula gerek ýa. Janjallary öde bak gardaş öde men saňa gaýa bolmaýyn sen-de maňa gaýa bolma gardaş men aýdyp durun siziňkile başladylar biz başlamyzok. Siz başlaýaňyz jan. Ýok, ýok gardaş, ýalňyşýarsyň. Özüňkile, siziňkile wede. Ýazýan zatlaryny gördüňmi sen Garabulaň hojasyna näme ýazypdyrlar? Onda näme ýazýarlar? Onda gördüňmi? Hawa. Ýok, ola näme ýazýarlar? Siz başladyňyz-da, jogap beriň. Ýok gardaş. Bäriňe-de, Annälek hem Tegnahun tagsyr sanaň. Düýn-öňňin gürrüňini goýdum. Tegnahun tagsyr sana şolary obadan çykarmaly ýara, lap şoň Garabulakda näçe ýyl mundan owal aýtdy. Hawa siz özüňiz başlaýarlar. Biz başlamzak ony. Ahmet agyň Kuran pulsy gelýär baraky meň hakymda kepleýär. Hol 96-njy ýylda dagy Fezaý Mejazyda ýaýratdy. Amal Amallahuna diýen ahym. Hafyz ýolma agydasy dogry däl, falan dogry däl, falan dogry däl diýip. Siziňkide ýaýratdylar. Olam boluberdi. Sen biziň aleyhimize kepleseň bula-da galarda. Fezaý Mejazyda sen taam. Gardaş. Ha şu dogry däl. Biziň şoňa etigadymyz bar. Biz şony berjek. Biz Gardaş. Kurany okyp üýşüp dessemi doga etjek. Saňa näme agram düşýär? Maňa agram çönak, maňa näme, berjek sen berjek. Suwuň harsy sen bilen, ýagyň harsy sen bilen, halanyňy et. Ýöne, meni musulman dogandan sorap durlar, mende bilýänimi aýtýan-da. Siziňkiler näme agram düşýär onsoň? Menden soranlaryna jogap berýän. Men oda gulak as wede, men gulak as musulman wede, biz sizi obadan kowmaly diýemdak. Siziň ussatlaryňyza jasus diýemdak, jadu ýene jaduger diýemdak, ýene bir zat diýemdak. Biz siziň ussat hiç zat diýemdak, aga biziň işimiz ýok aslen. Bizden soraýanlar biz-de bilýänimiz jogap berýäs-da. Size näme agram düşýärmiş zady? Közde Hajy Seň şumat erçek başlaýanyňyzy, siziň-de bize müşrik diýýäniňizi, şony bir bilmäni alym gerekkä haýadaha. Bir garaçyly-da bilip durka şony. Gardaş, gözüňe döneýin, wede. Mubarek. Mubarek ara da eşitýäň wede. Subhanallah. Ine şu men kitabym şu. Eşitýäň, men şu kitabymda sen şu aýtýan zadyň bar sen ýalňyşyny aýtdyň. Men şunda ýazdym. Musulmana muşrik diýmek diýip dogry däl. Sen ýalňyşýarsyň. Sen ondan mundan eşden kesiňe aldanyp gelipsiň sen gurban. Tameýet bersek biz näme bolýak şada? Muşrik bolýak. Günäkär bolýaň gardaş. Ýarym ýa sogap ýok tameýet berseň. Şu günäke günä bize dem sen aýtda parzyň sawda. Agajan men. O men aýdyp durun-da, men başga-da aýtýan. Men görnä millet bilen taýaklaşyp ýan men. Eý. Men men näme diýýär? Bize hak aýtýar-da näme. Siziňkile we-de siziňkile Jan. Musulman dogan we-de gulak as we-de. Biziň ulamalymyz tahrip et diýeniňiz. Gulak as gardaş. Ha, we-de gardaşym. Ýok, gaýa bolmaýyn-da bir-birin. Men sen şo kefiňi öwrülýärsiň. Biz tahrip edemzok, siziňkiler tahrip etdiler. Biz siziňkiler degemzok. Siziňkiler agzyndan geleni aýtdylar, lap sögüp aýtdylar, töhmet urup aýtdylar. Bizä tagsyr söz keplämzok ki. Ahmad ahun Kuranpur maňa ýehudi diýip dur, men Ahmad ahun Kuranpur tagsyr diýýän. Siziňkiler obadan towhin etýärler. Hawa. Siziňkiler başlapdyr, siz-de kemir goýaňyzak. Meger Pygamber aleyhissalamy mübärek kellesini daş bilen urup ýehudiler ganatmapdyrmy? Dogrudyr hawa. Meger gelip şu ejaza ber şu gara daglar şol öňküsini oklaly diýmäpdirmi? Şo Dogrudyr hawa. Şolara dolanyp gaşyny çytypdyrmy? Sen näme Awala özüň hanefi bilseň? Gulak wada, awala men pygamber de bir gürrüň. İşte mende pygamberin çydamy ýok gardaş. Ejaza ber kepläýin däne wada. Awala men pygamber de bir gürrüň. Ikilenji ne wada? Pygamber de süňkün, pygamber sen de süňküni ýetirenlerinde şeý diýipdir wada. Bokurdagyna şeýle, Eteýtukum bizzebh diýipdir. Damagyňy çalmana gelendir diýipdir. Betdoga edipdir şolara. Betdoga eden ýer bar. Git falanyň kellesini alyp gel diýer diýen ýerde bar. Bizäki bir zatlar eden baki. Hop, o gawy ýerlerini aýtda. Sen ýöne şony aýtýaň, eýem aňyrdan. Ýok, ede, sen gawy ýerlerini aýtda, biz gawy ýerini aýtýan. Sen aýtýaň-da, pygamber ne, ha, pygamber ony edipdir, muny edipdir. Biz ki pygamber hyýal git kellesini getir diýip duramda ki. Biz ki pygamber hyýal falan edip duramda ki oňa ýaly. O birini lal gawyňda göreýli, o birini et. Ýa elhamdülillah edip dur nawada, şu wagt men nawada, Ahmet Kuran pur tagty şu da towhin etdi. Men tagtysız adyny tutmak. Men hormatly tagsyr diýip men jogap berýän bilýäňmi? Mundan beter näme gowulyk bar? Biz başga bizde siziňkä näme diýeli biz? Siziň siziň al Sen kitabyňda ýazmapdyrsyňmy her haçan sagadyny elam etseň biz munazaraňa hazir. Men jogapgu geljek defa etjek diýeňakmy? Berekella o-da sen aýtýan. Beriň o-da musulmandyň o-da. Ejaza men kepýän o-da sen aýtýanyň hak. Men ýazdym, şony 11 ýyl mundan owal ýazdym. Emma ondan bärde şony bir sapça ýazan bolsam, 25 sapda elam etdim. Her kim oturyşjak bolsa, şeraýyt üýtgedi-da, mugyýet üýtgedi, weziýet üýtgedi. Biz-de şeraýtymyzy üýtgetdik-da. Seň aýtýanyň hak, men ýazdym, ine şunuň içinde bar. Emma soňram şeraýyt üýtgänsoň, ondan soňra men 25 sap elam edipdim. Hop, siz diňe birini tutapdyňyz, belki 25-den çykýar-da musulman. Muşkili ýok ki muň bilen. Gyzlar gala sen inheme laýwa zada wagt goýýaň bir ýarym gün oňa wagt goýardyň barardyň. Gardaş gyzlar gala şo barjak bolup öde daş döwüm şo dogry kitap teýýarlyk görmeli. Kitaby ýyrtdyl on bir münde ol tarhyň şöbheleri bar tahkyksyz baryp bolmar. Şu wagt inşallah Alla taala nesip etse ar gyzlar galaň jillesinden soňram oturyşarys inşallah ýöne tarhy iki gat öz saýtynda hakynda pejinde ýazar bizde ýazar 40 gün 45 gün wagt goýar näme mowzu mowzu bellär men kitabymda 150 däne mowzu bar bir däne mowzu bar näme mowzu bar tahkyk edip çyk inşallah lap öýünde baryp inşallah oturyşyp gaýdar tahkyk näme inşallah Hamana, eşitýäň, mesal, belferzi mesal, men şu seň bilen baryp munazara etjek kitabyň barada, hälemi? Ylmym ýok, mesal diýýän. Sakgalymda güneş işjek men, hälemi? Hap. Hälemi? Sakgalym güneş işjek etýän. Sen men munazara barsam maňa näme diýjek? Sakgalyň şişjek edip geldiň diýjekmi? Ýok, gardaş, men men Nädip eze Abdullah Kemalyň sakgalyndan ýere atalýaňyz? Bir tutum dä diýip. Bäriň göze, wagtyky bir adam gelýä, meň aýtmadyk kesimden, meň filimden kesip, gelip nawuzbilla meň aýal üç talak boldy diýip maňa töhmet urýa. Sen biziňkilerden gawul kantamaň barmy? Sen bakyp bir zat diýýäň, eşidýäň göze. Her bir gör etsin gurbanyň bolaýyn. Wagtyky gelýä özi töhmet urýa, fezaý mejazyda şeýdip eltip ketabyňy guran kişi bolup, men näçün şaýatçylyk bolýan, şuň aýaly üç talak boldumy näme diýýä. Wagtyky siziňkine gelip şu bir namysa topulýarlar, o-da gaty buryt edip, sen biziňkilerden akly kantamaňma. Bar seň wyždanyň nirde asyl? Etmek dogrumy? Ýa şerigatda tekdesdi urmak, ýok zady bar etmek, bar zady ýok etmek Bäriň özi ejada bar ýok däl hawa. Ejada bar zat. Onda Küllen diýibereýin, berdi ussat. talak azatmy? Halanyň gardaş, halanyň et. Sen fetwa Namysyňa, özüň adamyň bolsa halanyň et. Sen Ygtyýaryň fetwa özüňde. Tamammy şu? Onam şerigatda bar zady ýok diýip bolýarmy ýa ýok zady bar diýip bolýarmy? Ygtyýary, o-da öz ygtyýaryň öz elinde. Halanyň et gardaş. Men şu Kuranda falan zat gelipdir diýip bilýärmi özümden çykaryp? Ýok, başarmarsyň. Sen näme diýdiň ony eýse? Men özüme haýdamak. Men şu kitapda ýok zat däl. Bir adam öz meselesinde, öz zindigi şahsyýetinde şu zatlara meger mejbur bolsa, ejazasy bar. Sen eger mejbur etseler, sen halan. Kitapdan aýtmaly, keýp üzre. Ha, başa etjek gürrüň bar, pälwan. Bu taýy sorag-jogap bölümi. Men aslan gana boldum, tamam. Boldy, Allah ýaranyň bolsun. Allah muwafak et. Bolýa, bolýa. Pälwan, sesimizi gulak asdyňmy sen gapdaldaky? Hawa, salam aleýkum. Waleýkim salam. Sag batyrsyňmy? Bagyşla bor. Ýagyn ýagşymy? Men ýaňy iki rekat nefil namaz okyp, ýa Allah bir dogry adamlary öňümden geçirewer diýip doga etdim. Bu da muň bu gije köpüsi bu boldy bi. Allah Allah kabul etsin. Amin. Ja musulman dogan sorag zadyň bolsa aýda. Ajagum men bir sowalim şi sen diýen bir sowal bir soru oglanlara siziňkile diýeňde indi biziňkile kim ba? Bize garşy bolup durarlar gynansak. Bize garşy bolup durarlar. Şolar biz şol iki bize Ýok indi sen olar siziňki diýen biziňkile indi biz kim gezip ýazyp bolmaýar ki biziňkile kim diýeni biz özümizkileri tanaýarlar indi. Sen indi özüňkiň haýsy toparda bolsaň gardaş özüňkini tany. Bize belli. Habarsyz da däldirsiň. Habarda ýetip dur. Olar wehhabi diýerler bizlere, bize biz hanefi diýer. Indi özi öz şu şu gürmeçiligiň içinde aýdylyp dur sen özüňkini tanyman näme işleýän sen şu wagt sen. Ýok biz bize biz bize bize ikiňiziňki de däl menä bölüp durşuňyz menen. Näme diýip diýde? Hawa. Şu wagtda Kuran näçe kitap? Bir kitap. Birçe kitap dälmi? Şu wagtda Kurany men de çykarsam, sen de çykar, nauzubillah, näçe nefer çykarsa ihtilaf dörer dälmi şunda? Hawa. Bu näme diýip pes bitjek Kuranymyz bar, näme ihtilaf bolmaly biziň? Men şu gürrüň şoň sözde wede şu arada Allap beren ahulla bar gardaş. Inäle kem wede jozbe şi. 17 ýyl mundan ol ýazylypdyr. Inäle kim men at tutjak gep gezek. 17 ýyl mundan ol ýazylan kitap şi. Ol okan hüjräň eýesi ýazypdyr şuny. Şu 17 ýyl mundan ol aýada bir barmaly. Aýat üçüne edafa günäkärçilik, şu türkmen ilganyň aýy gyryk ýüzüp çirýärler, haram diýipdir şol tagtyrlar, diýýäňmi? 17 ýyl mundan ozal ýazylan zatçy. Şony şu günki şo wagt aýtsalar-da, basyryp gelip beýärler. Aldap beýärler milleti ýalandan ämin diýip gelip beýärler. Biz şoň üstüni açmana geldik gardaş. Adymyzdan, abraýymyzdan, mugyýetymyzdan, Allah kabul etse janymyzdan-da geçjek, Şu haramy meňzeş türkmen iýip gezipýä, ämin diýip gezipýä, şoň aňyrsyny belli etjek. Millete aşak bolýas gürrüň gardaş. Başy statýa. Ýöne şu wagty bir Kuran, şu wagt hem Elhamdülillah sowatly oglanlarymyz kän däl biziň. Sowatly kän bolsa iner hem kitap şu wada. Şu kitabyň ala iner hem şu ady men rica edip şu kitap sowatly bolsaň. Şu kitap şuny aýtýar, 17 ýyl mundan ozal türkmen ýene türkmen aýada şula haram diýipdirler, şuny iýip diýerler, ämin diýip ýerler, kabul bolsun diýerler. Aga şular milleti aldap ýerler gardaş. Şular tanyň diýjek bolýar. Başga gürrüňimiz ýok gardaş. Hä bilýän indi gözi bir gürrüň otaýda da bilmez. Ýok gürrüň şa diýýär o-da. Asly gürrüň musulman o-da gürrüň başga ýerde diýme o-da gürrüň şa diýýär. Siziň şu ynam eden ynam eden ahullaňyz bar. Şu ynam eden ahullaňyz nagadar zatlarda millete alla kesip ýaly gardaşym. Inäne kem, o-da ýazan zady. Haram diýipdir özleri. Men sopy diýip başlady. Men pir, men halypa diýeniňiz şu. Inçeme muridi bar. Inçeme milleti gürrüň berdi. Aga şu milleti allady. Biz şuň allaýany bilip dur. Süýjülik bilen töketjek bolduk, bolmady. Ajylyga baragly. Galan gürrüň goý kenara. Siziň ahullaňyz olar eke şu günki bize garşy durlar. Sizi allap ýaly gardaşym diýdi. Sen näme diýseň diýýär. Ýo, ýene siziňki diýdiň desem men. Men şony aýdýan-da, siziňki diýýän. Ýo, siziňki diýip menden men sen. Bäri bolsa, wagty Sen ýok. Gulak as, wagty ki siziňki diýýän näme diýýän? Sen her gaýyndan bolsaň bolma. Aga, ol ahullar iki şulara ynanýarlar. Şolaňky şu ahullar şular allap berdi gadam. Sen her gaýyndan bolsaň bolmasaň bolma, muşkil ýok. Ha sen Ha, şuny aýtjak bolýan, indi sen siziňki diýeni biz olardan da diýip biz bagy siz şol öz bilşimiz menen güze sen aýşyň ýaly mutala etýäs. Şol dogry zadyň Kuranyň eden zadyny edemizden sonra elhamdülillah Hudaý Tagala öz bizi hidaýat eder-de. Her zatda gardaş we-de baş gerek bolar. Başsyz Kuran düşünip bolmar, başsyz şerigat düşünip bolmar, başsyz din düşünip bolmar. Baş tutunmaly bolarsyň. Kuran Magtymguly şahyryň kelamy däl. Magtymguly şahyryň da kelamyny düşünjek bolsaň, ha Muratdurdy Gazy şoňa şerh ýazypdyr, baryp şony gözlelýär. Sopy Allaýarda düşünjek bolsaň, ha Ahundyňkyny ha tagtyrlary şoňa zir hatty ýazypdyr, şony gözleme bolýar. Diýanatda-da sen hetmin dogry durýan ulamalary tapmaly bolarsyň, şolaň çukuryna tüýkürme bolarsyň. Ýogsam Kuran bilen sen dogry ýalyp başarmarsyň gardaş. Kuran näme üçin düşünip bolýar muny näme? Kuran 1400 Jan, aýt. Bilýän. Sen aýda. Sen aýt. Şu düşün, düşünjek bolup barýamyz şu an iki däl belferde sen menem men bolup otyrys. Hawa. Wagty ikimiz de bir bir entezik zadyň üstüne şu wagta jenjal edip merdim üstüne iň köp şu wagt ihtilafat bar. Işim ýok sen diýeme bir wagt bärdaş bel etme. Hala o tarapda bolsun ikiňiz de fark etmeýär. Entejik zat däl-de, Bir gardaş. jenjal dogurlap zat edip durňyz-da, özüňiz siz bolman rehber gezip otyňyz-da. Musulman doganym göze. Wagty düşünje ikiňiz arasynda ihtilaf bar, bir süri oglanlar bar içinde şu wagta laýwa girip sowady bar, ýogy bar, her zat diýýär, merdiň içinde zenana bar, uşak bar, zat bar, agzyndan gelen zatlar diýýär. Bijaýyňky oglanlarymyz hidaýat bolsun, ihtilafa barýar Ýok diýýär. göze. Bijaýyňky terbiýet gowy bolsun, terbiýetini de aýlap barýar. Inşallah göze, bulanmasa durlanmor diýipdir türkmen. Inşallah açylşar. Hawlukma sen eşidýäňmi? Seň aýtýan zadyň gawy zat diýip-de biz olgu bolmaly. Biz şuny tüýjek we hal etjek bolduk. Biz baryp gürrüňdeş bolduk. Emma etmeýärler gardaş. Iýipdirler, ämin diýipdirler, kabul bolsun diýipdirler. Etmeýärler näme diýin ahym men. Çäre ýok ýüze çykma boldy-da. Indi Jan. Indi etmesele näme? Ýene-de etmesele näme etmeli? Etmesele halallar. Ýene-de etmesele näme etmeli ony? Hä, berekella wede, sen sen ýaly adamlar bar-da, jawan. Jawan oglanlar wede, şu jawan oglanlaryň gözi açylar, düşünşerler inşallah taala. Biz awwal üç däne munazara etdik. Üç däne munazarada köp adam toba etdi, Hudaýa köp şükür. Hak düşünjek adamlar munazarada belli bolýar nämäň nämeligi. Oturyşarys, filmini kökederis, her kim halan ýoluna gider. Ýöne inşallah şoň bereketine şu wagt köpden köp awwal toba eder biz gözümiz bilen gördük-da. Şu wagt hamana ýaňky kelalaň mantagasynda nauzubille şefaat ýok diýip duran bir ahun döredi. Şu ahumyň kän ýumşaklyk bilen ýol aljak boldy, düşündirjek boldy kelalaň ulamalary. Kabul edenak. Ahyr baryp oturyşdyk, dikleşdik, Hudaýa köp şükür, köp adam toba etdi. Ine bökýän Topy doganlarymyz bar ahyr, Seýfiýe doganlarymyz. Seýfiýe doganlarymyz bilen ine, men Akmyrat ahun tanaň özüm oturyşdym. Kaşan ahun tagtynyň özüm oturyşdym. Ýumşaklyk bilen hal etjek bolduk, bolmady. Yzy munazara bardy, aýlandy munazara boldy, filmler daýy boldy. Köp adam toba etdi-da. Bir adamyňky dogry ýola geljekkä, ola pygamber görüpdi gelmäpdir-da. Olam ştat musulmanyň özi bize wezipe şi. Bize wezipe biz aga dogrusyny aýtjak, dogrusyny kökejek bolýas-da. Biz-de türkmenler ýüregimiz awuýa. Şu türkmeniki şo dargagly biz namysymyz elden gitdi, hejamyz elden gitdi, jawan oglumyz elden gitdi, metjidimizler marhym şu boş ogry, hüjrelerimiz gümem boşap barýa. Biz-de şo türkmenile ýüregimiz awuýa. Ýöne şu türkmen dogrulanjak bolsa, Şu çyn haýyta hak aýtýan ulamalar ýüze çykmaly, ta millet şoň yzyna düşsün, osam düzelýär. Ýogsam düzelip gelmeýär musulman dogan. Ajaw şu wagta men bu soalym şu ki meselem tagryban näçe ýyllap geçipdir şu wagt musulman kesmeli näme diýip agap uftady näme diýip şu wagt pişleft etmeýär näme diýip şu wagt metjitlerimiz näme şeýle dolmaýar Näme diýip göze şu wagt mesihilere baran göreňde olaryň olaryň özleri bir tebligat bilen nagadyr öwe getirýär öz zatlaryny. Welin mütäessifane biz musulmanlar biri-birimiz uruşýar. Er şu wagta görýän ki Pakistan bolsa uruş, Afganistan bolsa uruş, Filistin bolsa uruş, Iran bolsa uruş. Nirde musulman keşmer bolsa uruş. Şular näme diýip bolmaly ýani musulmanlaryň arasynda? Awala göze fakat musulman urşanak, kafir de uruşýar. Hany eken men Ukraina falany bularda gördüm. Git Jengi Jengihany äwweli gözle, Jengi Jahany dowam gözle, kim döredipdir, kim öldüripdir, kim dargadypdyr, kim million million adam öldüripdir. Musulmanlaň işi däl, kafirlaň işi. Bula bir gürrüň. Ikilenjiden musulman doganym gözle, musulman çykdy-da bara Pygamber Hudaýsaň özi şu ummat 73 bölek boljak diýipdir. Elhamdülillah şu ummatda-da köp kafir musulman edip gelenler bar. Metjit doldurýanlar bar. Metjidiň marahyny adamlaryň marahyny zyýan töwretýänler bar. Gynansakda türkmen ili şo musulmanlar kafirler musulman etýän adamlar bara şolara biziňkiler wehhabi diýip türkmensara ýol bermediler. Minälekem ştada bir oba bar adyny aýtyp bermäýin. Biziň jamaatlarymyz şo dak bardy. Gapy gapy aýlanyp metjit metjit aýlanyp gelin jawan ogullar gelin jawan ogullar. Muhammad rahym muny hak et. Oban jawanyň gözi açylyp barýar da indi. Şu jamatyň yzyna düşmän durdylar ha. Derrew çykan şu ahunlar üýşdüler palança ahun bolup. Öwrüläp şular oba salmaly däl diýdiler gardaş. Otam şo kül obany dargatdylar ýöne. Men hak obaň adyny tutjak ýa. Şu wagt men haýsy oba aýdyp duran bilýändir. Ýolmasaýan töweregindäki bir oba bar-a. Biziň jamatymyz, biziň jamatymyz elhamdülillah musulman dogan. Kafir musulman etýän jamaat biz. Nagadar kafir şu wagt musulman bolýa, biziň jamatymyz üstünden bolýa Hudaý Taala köp şükür. Şu biziň jamatymyz türkmen ilaty gelip zähmet çekjek boldular. Bagyşda siziňki diýmäýin-dä. Şolar iki bize wehhabi diýip gelip berýärler. Şo obalaryna baramyzda bar ahyr. Gördüler, jawan ogly biziňkiden yna çykyp gelip barýarlar-da. Ýörüş şu üç arkadan öwrüläp bir oba salmaly diýdiler. Obada salmadylar. Obany külden dargatdylar. Jawan ogly kirakiýe boldy, şişeýi boldy. Dargatdylar külden gardaş. Gürrüň şo taýda ýaty. Kafir musulman diýen adamlar şu wagtda bar. Ýöne elende biziň tertibimizde. Jan musulman. Bir sual ýa bir kefiňden bir alýan adamym bagşy benim wagtym kägalim. Şu wagta. Resulullah diýipdir, menem meň ummatym 72 ferga bolmaly diýipdir diýýäň dä? 73, 73. Şeýlemi şo? Hawa, şeýle. 73 ferga bolmaly bolsa, pes şu bolmaly dämi Bolmaly. Şol Resulullah kefi kep dä, aýtjak bolýanyň. Bolmaly. Hop, wagty bolýan bol bolsa, onda pes günä ýok diýip, hatmen şol Resulullah kefi diýip biz diýmeli. Aý, o fergadan bolaý, bu fergadan şol Resulullah kefi meniň diýmeli diýerdi. Ýok, o-da. Bes bir ferga bolmaýar hiç wagt. Pygamber sallam diýipdir, o-da 70 ferga boljak diýipdir. Boluň diýen zady ýok. Şu 70 fyrganyň içinde diýipdir, biri hak diýipdir. Haýsy hak? Men bilen ýaranym ýol tutan diýipdir. Şoňa biz ähli sünnet we jemaat diýýäris. Osam sen haklyň çyn bolsa, şol 72-iň garşa durup sen zähmediňi çekmeli. Hudaý Taala şony bize buýruk edip goýupdyr, gardaş. Düşünip bilýärmi? Ýaman hiç. Ahyrda şo towra bir fyrga bolýarmy şu? Ahyrda fyrga bolup bermez. Hemişe. Ahyrda bir fyrga bolýarmy? Ýok, bolmaýar. Ýöne hak haka zähmet çekýär, batyl-da batyl zähmet çekýär. Kuranda gelýär-de, Ellezine amenu Iman getiren adamlar yukatilune fi sebilillah Allaň ýolunda uruşýarlar diýýär. Wellezine keferu olar ki kafir boldular. Bilan soň munafyk bolsun diýe fark etmeýär. Yukatilune fi sebilit tagut olar şeýtanyň ýolunda uruşýarlar diýýär. Fekatilu ewliýaş şeýtan şolar ki şeýtana kömekçi bolup berýär. Hudaý Taala şolar bilen uruşyň diýipdir. Bilýäňmi? Bu Hudaý Taaladan bize höküm hakyň haklygy bolsa sen henefi mezhebiň çyn bolsa Olar iki batyl bolupdyr, batyly orta getirjek bolup, batyla ämin diýip gezip ýörler. Biz Hudaý üçin süýjülik bilen, gowulyk bilen, başardygymyzdan ahlak bilen oklaşma bolýar, musulman dogan, çärämiz ýok. Wezipe şu bize. Allah kuwwat bersin Hajy ahun. Ýogsam wede 159-dan zaýat, men bir zat aýdaýyn, 159-dan zaýat. Şu men näme şeýdip dur? Maňa pul, puldan şeýme demek, men pul aljak bolsaň, Ýol aňsatjak. Men näme iş forma adabyny geçip durun. 159-njy aýat, Sure Bakara. Innellezine, bişek ol ulamalar ki, ýektumune, basyrýarlar diýýär Hudaý Taala. Nämäni? Ma enzelna minel beýinati wal huda. Äp-äşgär, köre belli-belli delilleri belli bolandan soňram, min ba'di ma beýennahu linnasi fil kitab. Kitapda, Kuranda, sünnetde, şerigatda açyklanandan soňram şony basyrýarlar diýýär. Ulaiki ýel'anuhumullah. Şo ulamany Allaň lanat eden ulamalar diýipdir Hudaý Taala. We ýel'anuhumul la'inun. Lanat etgüjileriň lanaty şolara boljak diýipdir. Biz ki Hudaý Taala towfyk beripdir. Biz-de şol lanat bolan ulamalardan bolmajak bolýarys. Inälekem wede şu jozbasy şolaň, birçe jozbasy şi. Diňe bu däl, mundan başga ençeme ýazan zatlary bar ine gapdalda du. Şula şun ýalak jozbele bilen öz ýazan zatlary haram diýip goýan zatlaryny ämin diýip kabul bolsun diýip ýärler, milletde muny düşünşenak, bize çärämi tökedip şol lanaty ulamalardan bolmajak bolup näme bolsa şo bolsun orta gelme bolsa çärämiz ýokdy näme diýdi. O şeýle boldy. Indi Allah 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 kuwwat bersin Hajy berken bir abraý menen sowulsyn musulmanlar beter gumraha çekilmesin Hajy. Inşallah wede şuňa meňzeş zatlar Horasanda da ol bolugdy. Belüçistanda-da bolugdy. Şo biz Belüçistan, Belüçistan diýýäs. Belüçistan ulamalar zyndana giren şakdan çüri. Şu çakmyş biziň aýdyp beren zatlarymyz. Şu biziň aýdyp beren zadyň bir çijigini aýyrjak bolup, bir çijigini. Şu döwrüs kat etýärler ýa çanak dolaýan diýip bir ölende. Orta bir zat alyp aldym berdim, aldym berdim etýärler bilýäň? Gördüň dämi şony? Fakat şony dogrulajak bolup, şony dogrulajak bolup biziň ussadymyň ussady Abdulwahid Goçy rahmetullahi aleyh 6 aý zyndanda ýatypdyr gardaş. Hemin türi ele gelen zatdy ýa o zatlar. Baý daşlanypdyrla, obadan kowulypdyrla gardaş. Biziň hem alyp barýanymyz şu ýolla. Inşallah Hudaý Taala ýol açar-da. Hedaýat hem meň elimde-de. Hedaýat Allah Taalaň elinde. Biz hem şo ýeke ýekeden umydymyz. Siz hem inşallah o-da iki iki iş ediň haka ýetersiňiz. Mubarek Aradaý doga et. Ýa Allah mene garasa adam. Ol ahun bir zat diýýär, bul ahun bir zat diýýär, her kim bir zat diýýär. Ýa Allah her kim meňki dogry diýýär. Sen şo şol doga et o-da. Ýa Allah her kim meňki dogry diýýär. Ýa Allah men seňkä dogry diýýän. Ýa Allah men hedaýat et diý. Ýa Allah men dogry ýol sal diý. Haýsy ahun ulamalaňky dogry diý. Şu özüne ýalbaryň, diýşinde bolar, huşunda bolar Hudaý taýdan kömek eder. Bir de wede biz Hanefi mezhepda. İnşallah Hanefi mezhep doga, biz dogamyz dogrusy. Hawa. Öz fakat Allah'ın özünden doga etýär, bize öz dogrusy. Fakat Allah'tan özüň hedaýat et diýär. Başga ýolumyz ýok. Berekella. Şony inşallah siz diläberiň, eşidýäňmi? Diläň. Ýa Allah şu Amanallahum bir zat diýip dur. Ol ahun bir zat diýip dur. Kimiňki hak ýa Allah maňa köke diýde ýalbar inşallah az bolar az wagtda Hudaý taala sen malahym ýüregiňe guýar dişinde getirer huşunda getirer Hudaý saňa hak kökedir inşallah. Boljakmy inşallah? İnşallah ki şeýle bolsa. Wede sen aýtýaň wede enteçde. Men seň wagtyňy alyp bir çizgini agyp. Bir bir aýdaýyn wede bir aýdaýyn. Awal aýdan kesim. Sen entekläp diýýäň da şu wagt şu aý 40 100 ýyldan şeýle bar her ýylda türkmen ilinde ýüzlerçe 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 milliard harç bolýar Günä millet sogap diýip dur, ämin diýip dur, Hudaý kabul et diýdigi, günäni millet şu wagt ämin diýip dur. Entejik zat däl şi, kän zat. Ondan soramda. Logmaň dogry bolmasa gardaş, namazyň kabul bolmaýar, arazaň kabul bolmaýar, hajyň-da kabul bolmaýar. Türkmen iliniň logmasy şu aýy kyrky ýüzi bilen gynansak-da şerigata ters bolugly. Bize şoňa ýüregimiz awuýar. Men düýn-öňňin-de gürrüňde aýtdym ki, biz biz siziň ne öliňize duşman, ne diriňize duşman. A berseňiz siz berýäňiz. Ýagy siziňki, tuzy siziňki. Biziň jübimizden çykanak. Ýöne bizden galjak zat näme? Haky aýtmaklyk. Eger aýtmasak Allaň lanaty bar dogrusy bize. Şony üçin aýtýan. Jan agam sen aýt dur indi. Sen aýda. Ýön bir bir de bir bir sürü dogalarymyz bar da. Şu wagt türkmençe doga etýäs. Hawa. Emma şu wagt namazy şu türkmençe okyp bolmaýamyz zäkileri. Meselen ýa şu wagt durýan namaza. Hawa. Mäni kul huwallahu ahad suralary okaýanda asam fark etýär. Hawa dogry. Mäniler fark etýär. Egami namazy başda gelýär diýjek bolýan şular näjele bolsa. Ýok, oňa ejaza ýok. Bir zat iki, Pygamberimiz namaz edip öwretdi, her musulmanyň wezipesi däwede Pygamber Hudaýsalam Talabul ilm faridatun ala kulli muslim we muslime diýipdir. Ylym talap etmek her musulman erkek zenana farz. Onuň üçin namaz okaýamyzda düşünip okamaklyk bize farz. Eý şo biz farsy öwredipdiris ha şeýle dälmi? Näme farsy keplämizde bilbil ýaly saýlaýas. O arebini ondan-da gowrak öwrenmeli, wagt goýmaly öwrenmeli. Farsy türkmençe başga bir zat okamaga ijaza ýok. Namazda ijaza ýok. Ýok, başga bir zat diýme. Men men şu wagta mäni sura diýende, agama duňdan mäni sura men Kul huwallahu ahad bu Hudaý ýekis diýse, biz kime diýäs diýende men Hudaý ýekis kime diýmeli diýäs men öz özüm diýen şu barym aýtýan. Ýok, o da kufre ýazyp barýar Hudaý elimiz. Ýok, beýle däl. O da sen bu onwany bir bende sen kul diýipdirler. Kul aýdan kim? Allah Taala. On huwallahu ahad diýip aýtýan sen ýöne. Saňa aýt diýlip aýdan sen Hudaý tarapdan ma sen gyraat etýärdiň. Şon şo Hudaý Taala Kuranda saňa şuny oky diýipdir men kelam diýipdir bilýäň. Saňa sogap berjek diýipdir. Düşündirip bilýäňmi? Sen başa töwerende-de bän kän gulak asyp durarlar-da bar, perişdeler-de bar, jynlar-da bar. Hawa. Sen bilen bile namaza durýar diýip perişde-de. Oňa Hudaý Taalaň öz aýdan zady. Sesiň gelmedi maňa. Sesiň agamjan gelmedi, bagyşla boli. Gat edäýin näme sen. Sesiň gelmedi. Bagyşla. Agay çeşma bido gat etdim men sen bagyşla bol sesiň gelmedi. Hop musulman doganlar. Subhanallah. Ajap porsuş bazyky boldy bi, näce boldy bi? Sagatda 12 bolupdyr. Bu gije bolar etsek näcire? Subhanallah. Ajap bir porsuş basyk boldy bu gije. Bu gije bolar edäýin-de, näce maslahat? Başda wezipede bar, zatda bar, kitapda men gözläp otyr, Allah nesip etsin inşallah. Ýene-de goýarys. Bagyşla olyň hunada, munýalak ýagdaýlar orta gelýär, bilýäňmi? Eger dogry porsuş pasok, kabul. Men-de şonuň üçin geldim ki, ýöne tarapa jogap bermeseň, o-da o bir men seni çykaramak çykardyň diýip dur. Bilýäňmi? Hum bir form hak basmyrlanýar ştada. Çärämi töketip bar ahym şuňa şu forma aýtma bolýar, diýme bolýar. Bu-da iliň arasyndaky soraglar, zatlar-da. Inşallah mübarek Araz aýy bulanmasa durlanmar diýipdir. Açylyşar inşallah taala. Düýn öňňinde girdi ýa-da aptada diýe ölçüp bolarmyň yz diýe. Men-de bagyşla diýdim. Awala Döwlet aga diýdim bi jerimeleri zatlary şugadar güýçlendirdi gardaş. Indi birini gurmana hiç kimde ýagdaý ýok. Bir şapbyň önüne palança milýon bir ýumruga barsa ki bar ahim waweýla taýaga barsa bu başa gaýlyk. Melhemdullah ol minnet döwlet diýdim emniýeti gowy tämin edigli şu zatlaryň jerimesini galdyrygly az adam bar bu zatlary jüret etsin diýdim. Ikilenjene diýdim baba diýdim. Dogul ha dogul pyçak ha pyçak zat ýok diýdim. Ha kep bilen urşup dursa şuňa jydamajak bolýar. Näme bar meger näme. Üçünjide onuň gürrüňini aýtdym ýöne boldy. Indi hem biziň toýlamyzda, äkerdurlamyzda, jazlamyzda, ýene bir zatlamyzda nagadar jawan ogullarymyz seňkup bolup öldi. Nagat pyçaklaşdylar, nagat gama çekdiler, nagat ölüşdiler, nagadar ha jawan ogul elden berdik. Bir batyl, haram zatdan üçin. Bu könde bir näçe gün dinden şim oklaşaýdyň. Hakykatdan şim oklaşaýdyň. Ölçüp, ölçük ýok arada. Biz lap batyl haram bolup duran zatdan şim öz namysymyzdan pul seçip şo tada adam öldürtdik. Adam öldürdiler biziň jawan oglanlarymyz. Ölüşdiler şo zatdan şim. Indi kun dinden çürim gelip oklaşmajak bolýar. Hakdan çürim oklaşmajak bolýar musulman dogan. Muny bir ýalňyş ýaly. Bagyşlap olyň. Allah muwafak etsin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.